Gowy sen gowumy? Aw bamyň ýitdiňa. Açdyma akkaundymy. Hä instagrammy? Ikisinem tiktogam instagramam blok bolla mende açdym. Näçe blok boldy birinde öň söýgüliňe zadyňa telefon nomeryňy berersiň kod bilen alandyr da nähili blok bolýa blok bolsa birinji oçur biziňki blok bolmaly günde näçe giden duşmanlar bar giden nemeler bar. Aý mende bir gowy joram bardyda. Men gowy görýän joram bardy şo akkaundym döwdüde blok etdida i tiktokda da instagramda da. Joram nähili biziňem gowy görýän joralarymyz dostlarymyz bar nähili mysal üçin nähili blok bolýa akkaunt. Bilemok birä zat etipdir birine zakaz etipdir akkaundymy hakerleriň birine. Yo TikTok, imin TikTok ýapyp bolýar. Nädire TikTok, Instagram bilen ýapyp bol, Instagram mesele ýok. Ýapyp bolýar. TikTokam, Instagramam ýapdylar. Bu wagt men zordan açdyrdym. Bad boy sag bol. Nätdiň a? Hmm. Lauram bumy? Oralar Laurammy, Maýamy? Maýa-da erbet däl ýöne. Owadan gyzdy Maýa-da. Toýa gidenok. Öyle ýok Laura. Inşallah efir açandan bäri diňe Laura diýerler. Laura nirde sen? Laura ýazyň baryň ozi. Aýa, kim aýa? Aý Laura diýip täze gyz çykdy-da diňe şo bilen efir etýärler. Men size bir gowy Näme taktika etýär? bereýin. Üýtgeşik näme? Aý üýtgeşik hiç diňe gülüp oturýar boldy şeýdip diňe şeýdip oturýar boldy diňe her kim şoňa seredip otyr. Biz gürlämizok diňe şoňa seredip oturýas. Menem şeýdip ot şeýdip oturaýyn onda. Aý men haýranam şola erbet özüne çekdi-ow biz bara opş bara üç gün bäri dört gün bäri diňe Laurada Laura wideola editla diňe çedim diňe Laura bilen efir. Diňe şo. Akmyrat aga sag bol agam. Akmyrat aga Valky Power 3X. Ha? Tüweleme diýen. Kimka o gyz bilesim gelip gitdi göreýin-le. Görmediňmi sen? Nirde görüp bolýar ony? Ýo, men indi girip görmen, şu wagt açdym tiktogymy. Ikinji telefonyň barmy? Ýok. Aý ikinji telefonyň bar. Görkezerdim. Aý bolýa görerin soň. Aýaga. Ondan sen näme etýäň? Eý indi gyza-da degip bolan-a, bular bişara gön satýar-ow. Eý ýöne bar-a, çet, beý, size gowy taktika bereýin-ä. Mysal üçin, Maýa geldi-ä. Maýam Lauram diýene diňe Maýa diýiň tipa. Ýa başga gyz gelýärä diňe şo ona Laura gelende Laura diýäýiň. Düşýäňmi srawno şo Laura görýän nädira. Çeks. Hemme taraplaýyn bolmaly diňe birine dursaň gyz ýakyp gitýä diýän o gyzlara ynanmaň diýän Laura da bir gün taşlap gider. Laura da bir gün taşlap gider ynanmaň hiç kime. Gyzlaň ýüregi demirden diýän. Men size aýdaýyn, gyzlaň ýüregi daşdan. Kil kil Eee agam agam Kirik baba Kirik baba. Agam bam sen salam aleyküm. Kirik baba är sary sag bol agam taňry ýalkasyn. Akmyrat aga hemmäňize minnetdar. Taşlady Markus aga. Hawa diý Markusam Markusam Laura atyp otyra diýra. Diýin Maýa Markus bilýäňä sen? Markusy. Hawa. Olam diý Laura atyp otyra. Kim ýürek oglan. Kim baba. Seni gezegem maňa geçdi. Kinikmi? Wiý. Bilemok Kim birä Markus? geçdi geçen. Markus Hawa. saňa Geçen gezek efir açanda maňa geçdi. Ay erkek da oğlum erkek. Palibam erkek üretýär da kim bolanda da. Şu erkek gije 12-den soň ejizleýär da şu tarapy var erkek kimem bolanda. Gynansam. Bäh. Hmm. Oğulhana koçlar Sen akkauntyny näme belläýin. işläp ýörsüň Martin? Aý men nebitde aýtdym a ertir nesip bolsa Aşgabada barjak. Bäri bir kun doglan gün ma şoňa aýtdym. Ellik tellik alaýlyň hany paka elligimiz barmaý. Şu gezek berse ondan soň nesip bolsa oýlar başlar. Ýuwaş ýuwaş gel maňa ýakynlaş. Aha, King baba ellik alypdyr. Ärsaram bulut alypsyň. Paka Maýa görüşürüz. Kendiňe iyi bak. Bolýa bolýa paka. Paka Bolýa öpdük paka. seni. Seni hemme kişi diňe seni saýlady. Laurany saýlamadylar. Hä bolýa.